Bir sultan, bir padşah vezirinin birini qowwaryanna, bir padşah vezirinin birini qowwaryanmış. Qowwarsa da halka belli bolýar, men artykmaş qowwarýar diýip. Amma beýlekle vezir wekille mena bahilçilik etýänmişdikler. Şun padşah kärrak qowwarýar diýip. Men padşah bilipdir. Padşah bilipdir ki meselen beýlekle mena bahilçilik etýänligini. Şolara, beýleki adamlara, beýleki vezir wekillere düşündirjek bolup bir giňrak salon, giňrak otak, giň hayatda kän bahaly, erzişli, kymmatly oňjak zatlary goýupdyr da sultan. Yüzük ýanak, büdülük ýanak, käseler ýanak, tekmeşler ýanak, gişejik marwaritler ýanak. Oham tamam vezir wekillerine aýdypdyr sultan, hemmämiz şu haýada gireliň diýipdir. Oham görti hemme zatdan dolu haýadyň içi oňjak erzişli, bahaly, kymmatly zat kän bolmaly. Oham sultan aýdypdyr, ey vezir wekille diýipdir. Her kim şulaň içinden qowwaryan zadyny alsyn diýipdir. Liya'khud kullun minkum ma a'jaba. فأخذ كل منهم ما أعجبه وأخذ الوزير بيد السلطان وقال ما أعجبني إلا أنت وقال ما أعجبني إلا أنت وقال ما أعجبني إلا أنت. Her kim bir zat alypdyr. Bir käseden, bir dekmeşden, bir yüzükden, bir büdülükden kymmatly zatlar. Vezir hiç zat almandyr, ol qowwaryan vezir. Padşahyň elinden tutup durupdyr. Şu otagyň içinde qowwaryan zadym men sen diýipdir. Bular qowwaramak diýipdir. Bir käse dekmeşden, bir yüzükden, bir büdülükden. Sen aýtdyň şu otagyň içinde her kim her zady qowwarsa, şonu alsyn diýdin. Men sen elinden tutýan, men seni qowwaryan diýipdir. Sultan aýdypdyr, gördüňizde men şu vezir qowwaryanlygynyň delilini diýipdir. Muň niýeti salim men ýanymda gezip berýär diýipdir. Muň pikri päli men hyzmatymda boljak bolýar diýipdir. Näzir şunu qowwarmaýyn diýipdir. Altyn kümüşden otagy doldurdum diýipdir. Her gaýsyňyz bir zat tutdyňyz diýipdir. Emma bir gelip men elimden tutýar diýipdir. Welikin ma nakhahim inu anjost muradema haman hoşnudiye tost. Hudaýyň da dostlary şeýledir. Hudaýyň dostu boljak adamlar da şeýledir. Şu dünýäň ýüzündäki bol zatlaryň içinde nämek ýapşar? Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Her kim bir zada ýapşanna Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Şol adam Allahyň dostudyr. O Hudaýyň ýanynda şol başgalardan parhilla.